Halifam bir taraplarda yaşlılar gıylarına kerime diýerler. Muň hikmeti nämeke? Dinle Salih, kerime diýmek gözüň göröjü diýmekdir. Ýagny gıylar maşgalan gözüniň göröjüdür. Täsin meňdetme. Näme üçin gözüň göröjüni meňdedilýäkä? Şeýitmek bilen gıyt perdeniň ören mertebelidi. Şeýle de juda näzik bolýanyny ýytalyp, olaň ähmetini hem de ornuny ünse çekilipdir. Hatta enelerimiz hem gıylarına edepli bolýarlar. Bu gözümizin göröjüne deňelen gıylarymyzy neneňsi gorap hem ayap taklamallygymyzyň iňçe hem manyly ähende düşünülýüşdir. Gıyt perdeniň goramaly hem de ayamal ýentede howsarlar näle düşünmeli? Gıylar ene atalaryna berilen amanatdyr. Amanat berilen zady bolsa, öz islegine görä dälle, eýetiniň aýdan şertine görä goramaly. Nähili goramaly? Goran göde çöp düşüremä diýipdirler. Muňa näle düşünmeli? Göz ören nädikdir. Ýöne şol bir wagtda gözüň goruk ferişdeler de ören güýçlüdir Salih. Gıylarymyzy goramak islegimizde görä dälle, usulyna laýyk bolmalylar. Ýagny olaryň hak hukugyna hormat toýmalylar şeýlemi? Hawa, bu ören möhüm. Allah'ın veren nigmatyny da, hak hukugyny da hormatlamak gerek. Ýogsa gıydan hukugyny elinden almak bilen jinayet ediligi bolar. Ýaş halifa, niýetleri goramak bolup, ulanýan usullary ýalňyş bolsa näme? Ýalňyş ýalňyşlygyna garşy hemişe ýalňyşy emele getirer Salih. Ýalňyşlyk eden adamda ýalňyşyna düşünme ukuy bar bolsa näme? Ukuypları ýyzy çykarýan zatlar dürli-dürlidir. Kime bir sözi ýeterlik bolsa, kime uly kynçylyk, musibat gerek bolýar. Şu wagtda çenli anlary gözden salan haýsy bir jemgyýet bagtyar ýaşapdyr. Şu zatlara düşünýän adam gör näli bagtyar. Buradaki Şuýdaky 4-7 köperseň näçe bolar? Kim aýtjak? Recep, 28 bolar Hüseyin ağa. berekella Recep. Ertilen 5'leri ýat tutup gel, bolýarmy? Bolýa. Men eýam ýat tutdum Hüseyin ağa. Geç wagtyr, otur entek ýadansyň. demek Diýmege ýam ýatyny bilýäň-de. Hawa. Şu gitişine gitseň sen mektebi 5'ge tamamlarsyň. Belki ýokary okuw mektebine de girer şeýle dämi Hüseyin ağa? Men girip bilmerim. Bahar bey diými? Hüseyin ağa aýtdy ahyrin, Allahdan umydyňyz mellal. Ýat tutan bolsaň, biz aýdyp bere bakaly. 5 vurun 5. Başka 5 9 45, 5 10 50. Berekella Bahar. Ertilim 6'lar ýat tutup gel, bolýarmy? Bolýak Hüseyin ağa, 6'lar ýat tutdum. 7'lerim. Bahar, Kaka, Cemşit ağa, durun, rahatlanyň. rahatlanır ýal wagt ýok Hüseyin. Saňa näçe aýtdym şu gyýy mekdepde görünmesin diýip. Gelýär elini tutdu, öýe kow gaýdyp sınpa girmesin. Düşündiňmi? Bahar şeýle urhe geçen wagty men nädip beýdip biler, Cemşit ağa. Ýöre. Öýde urlaşarsyň bilen ýöre. Ýöre. Senim aýama çalışmanym. yürü kız. Ýöre gyýt, ýöre. Buyurun. Aýdy berin. Salam, men Salih Demir täzem oğlumyz. Salam, men Hüseyin. Bilim bölümine hatymyny beripdim, hoş geldiňiz. Hoş gördük, salam çağalar. hoş geldiňiz muallim. Demin Yankı gyýyjygy aýtmaşma görüň. Gele gelmäne şeýle bolgutsuz zat bilen ýüzeýiz bolluňyz. Ýani ýok Hüseyin. Nezip bolsa şu bolgutsuzlyklary düzeltmegem men wezipämiň bir bölegi. Olar kimdi? Cemşit bilen gyýdy Bahar. Cemşit aň aýal aradan çykdy. Şoň üçin öý işini bahane edip gyýdyny mektebe goýuberenok. peki Beýleki maşgallaryň ýagdaýy näili? Arasyna Cemşit ýalar ammady. Emma köpüsi höçjetdigini el çekdi. Cemşit agany bolsa näsegem razy edip bilmedik.
Kaka. Yöre bakal, yöre diyen taňa. Kaka güý bersene. Men taňa ýar kaka öwrködörün. Taňa näçe gaýtdym mektebe gitmerdin diýip. Yöre bakaly. Cemşit näme diýen oglum edýäni näme? Can. Eje taňa näçe gaýtdym bahar mektebe gitmedin diýip. Gyýdganyny mektepde näme görüp, ýylyň gyýda bukça Gel taýýarlaýar. kaka sen jugana mektebi beren oga, jugana oglan şonno diýberen og. Temol, şarpy gerdin häzir. Juwan goýunmak ýa. Oku nämetine gerekmiş. Sen içerik girýdim, bar bala. Girsen. Eje, sen hem şerik gir. Däl etdiňiz meni, däl etdiňiz. Girsen. Bar sen hem öýe gir. Hani bar. Güýmenme. Yine can. Babaanne. Yine can. Gel oglum, gel bala. Gel içeri gireli. Züleyha, hani bir munt ayak çek. Taňa aýtjakladymmy? Cemşit ağa, diýäňiz näme? Gören näme diýer? Züleyha, men seni söýýän. Ağaň razylygyny alsam, maňa durmuşa çykarmyň. Ahmet ağam sorap durdyň, Cemşit ağa ynha geldi. Züleyha, bar güýmenme döýe git. Hani bar, bar. Hayırlı günler. Günniýiň haýyrly bolsun Ahmet. Sen kim Cemşit? İş tap bildin bolsaň? Ýok, la ýagdaýym bilýäň. Arabadan ýykylan märi işe ýarar ýal boldummy? Jowan çopony edýämiş diýip eşitdim. Hawa. Om gadanjy uçyp jo näme etjekdi? Çağan bolsa gowy, kyn günüňde kömek degi. Hawa ola şeýle. Selam. Assalamu alaykum. Wa aleykum selam. Bir de iki çay getirin. Eýgilik marçyn. Nämen gurrun ne diýäňiz? Täze gelen mugollum hakda gurrun görüp otýardym, sizem gördüňizmi? Ýok, görmedik. Ay ýok manam däl. Bar bir kunun olum gaçyp giderdi. Näme düşünýärsiň Ahmet? Belki gitmez, çağalar peýda etdiler. Ay bilen haýty garla ýarçyn. Iň köp çydany bir ay bolupdy. Sizem gortuk bermeýäňiz Ahmet. Näme üçin gorluk bereli arçyn? Biz güzeran aladyk ne diýäs? Çağalar okudyp näme edeli? Onda da gyý çağalarmyda, he? Cemşit dogry aýdýar. Kız çocuk. Gyý çağalar okudymda näme çykyr diýäňiz? Hayırlı günler. Günniýiň haýyrly bolsun. Täze mugallymyz Salih Demir bilen tanış bolan. Hoş geldiňiz mugallim. Hoş geldiňiz. Sag bolun, Hudaýa şükür. Owa da mektep ba, ýöne diýwarlaryň suwagy biraz gopupdyr. Eger kömek etseňiz bir kunny düzeltmeň kötesine gelerdik. Çağalar üçin hem gowy bolar. Sizden kömek soraýyn geldim. Herkesin Her kimin öýde işi başyndan adyk ýollaşma oğlum. Beýle çağalan aladyk ne diýän bolsaň, goýarna döwlet puluny tölesin ne? Döwletiňki, menki, ýagny hemmämiňki. Adam öz işiniň aladasyny ilki bilen ödetmeli. Soň başgalarym kömek eder. Mektebiň işi artykmasy iş, ýollaşma oğlum. Ýagny döwletiň işi. Howasy suwsuz galsaňam döwlet kömek etsin diýip garaşjak durjakmy? Ýöne muň howadyr suw bilen näme baglanşygy bar? okumak. Okumak öwrenmegem çörekdir, suw ýaly zerurdur. Siz ilki bilen şuňa ananyň. Döwlet sizi suw bilen näil üpçün eden bolsa, mektep bilen şoň ýaly üpçün eder. İşim var. Meňe aladam etdik. Hani bolýasa oğlum. Aýyl senem ýolundan. Öğretmen bey. Mugallim dogry aýdýar adamlar. Kömek edin, mektebiň işini ýola goýalyň. Kusura bak. Aýyplaşmaň, meňem işim bar. Sag bolun. Allah kömek etsin arçın. Aýyplaşma gur arçın, meýdanyň işim bar. Öýde çağılan maraşa. Bolýa sag bolun. Mene ýögitjek, biraz işim bar. Böyle. Bunu haşeyle Salih ağa. Sen orada çağır okutmak için okudun maytap bärik geldin. Bular şeylerini degen adamlarmı diýsene. Allah'ın razılığı üçün edilen her bir iş kımmatlıdır.
Yollak daşy gyra aýrana da sogap ýazýan dinimiz bar. Kaldı ki Eýsa insanlaryň akylyna böwet bolýan daşlary aýranyň sogaby näçe boljakdygyny hasap edip görüň. Bahar. Bahar, çörek getir gıydım. Ynha bardım. Ay vay ey, Ferit Avrak kolla ho. Ben bana pikinin öýüşini däli mektepdäki derslerde. Köpeltmek tavlisatyny bilip ne başyna yapjak mony. Çörek getirme başlaryň o. Senem beýt men ýüzüme seret oturmada bar dogony kömek et. Ece, Ana. beýt ýaşap bolmaz. Beýe bir aýal gerek. Baharam işe urunur, ondan göreli alar. Bahar, Juwan. Hani su getirin, bolun. Şunu mayırın, bolun atımrak. Ana. Ece beýdip ýaşap bolmaz. Men öýlenesim gelýär. Dogry aýsama erwedem bolmazdy. Bu çağalara da eýe bolar ýaly, halal süýt emen biri bolsa nähili gowy bolar. Men bir goňşular bilen gürleşip göreýin, belki goňşu owada zatda Adara galyp berme Ece. Men Ahmediň uýasy Züleyha bilen durmuş gurjak. Awa. ýagşy oglum ýöne pul niredin tapjak. Agas ören köp galyň soransaň, gydyrmyşa çykyp bilmeýän galy, bire gelmez ol balam. Bire gelmez. Hanen tek dur bakaly. Men Ahmet bilen bir gurleşip göreýin, bir ýoluny tapar. Gürleş wakaly, inşallah. İnşallah, inşallah. Abla. Uyam. Kakam bize öweyine getirjek bolýa. Enem şey diýe. Ýalňyş eşden bolaymy Juwan? Çynmy aýdýan öz gulaklarym bilen eşitdim. Geljek öweyejemiz bizi halamasa näder? Kakamdan aýryp däller. Onsoňam ola öýdäki işler eder. Belki kakam meni mektebi berer şey dip okukaryn. Aldım onu içeri, gittik ölsün diye bülbüllerden canlardı. Ellerim bak boş kaldı. Züleyha, şu eşiklerimi terip berýärdim. Bolýaçy. Bas, wagt men görgül gyýdym. Gyýdym, senem eje bolarsyň inşallah. Bir gün seňem maşgalaň çağalaň bolar. İnşallah ece. Ýöne agam durmuşa çykmaga ruhsat bereýdi. Gyýdym, o da sen gowluň isleýär. Gowlu isleýämi ýakalyň isleýämi onçasyny bilemok. Meňem çaga terbiýelep ece bolasym gelýär. Çağalama her gün guwanasym gelýär. Ah benim. Wagt men owadan çygyýdym. Bu da bolly. Gelin bak. Gelin wakal çağılar. Okuwatomuz ören owadan bolupdyr. Geleniňiz gowy bolupdyr mugallim. Okuwatomuz nähili owadan? Geçin oturuň çağılar. Dün okuç köprek ýalyly. Şeýdem Hüseyin. Sen sorama. Menem aýtmaýyn taryh haga. Mudama şeýle. Burgun gelsere ertesem gelen oklar. Sen de. Sen derse başla Hüseyin. Men häzir gelýän. Nire taryh haga. Bu sen ilkinji dersiň ahyry. Güne kakalaryna bolsa ilkinji dersi şolardan başlamaly. Bolýa. Enedili kitaplaryňy çykaryň makaly? Juwan. Juwan. Äge bolun. Ýene sürüni başyna goýuberäýmegin. Bolmasa tutuş owa başymda bela bolup iner. Düşündüm kaka. Öýden daşary ädim ädäými? Sen daşarda görmäýin, düşündiňmi? Bar. Hadi oğlum. Ana oğlum, ýör hani. Ýör. Gel balam. Kakaň diýen eşitdiň gyýdym. Daşaryk çykma.
Beýdime enejan, kakam gitdi ahry, akşama çeni gelmedinni. Men derewjik gidip gelerin. Düýneme şey diýipdiň, gördüňä tutullyk. Ha, işe diýen. Recepden kitap alıp derew ýyzyma dolanaryn. Onsoň öýde özüm okajak enejan. Ha, işe diýen. Ýok gyýdym, ýok. Kakaňa söz berdim. Bahar, Dinleýän enejan. Tamam. bolýa, gidäý. Ýöne eglenme. Kitap alyp derew gel bolýarmy? Canım benim can sağ ol. Arkyn bol. Derew gelerin kakam bilmez. Gaýy etme. Neden çocuk? Näme üçin çağırýarňyz mektebi beren doga adamlar? Hiç Maňa heredip oturmam oğlum. Men bir iniciğim ma, adı Recep. O da mektebe var ya. Ýöne okarmy okamadym onçodan bilemok. Öde bilýär. Ýöne gyýdym bolam bolsa menim iyi vermedim. Dogrymy aýdaýyn. Men gyýdym ma, ol gitmede de bolar. Ejetine kömek edýär. Ertek gün öz başyna bir ýere gitse dilini düşünürip bilmez. Siz şeýle bolmagyny isleýänmi? Ýanyna adamsy bolara. Biz bugün bar, ertek gün ýokdur. Bolup bilmeseň näme? Bolar netip bolsa. Beýderek gürlemän günä galýan. O näil günä bolýar Arçyn? Sizden bir daha sorajak. Peygamberimize iň köp düşmançylyk eden adamyň adyny bilýäňizmi? Ebu Cehil'le mi ýollaşmalyym? Ebu Cehil nadanyň atasy demekdir. Teredin. Şu bedbagtyň näil sypatda munasyp görülendigini. Yer bolýar, siz bulardan aýpsyň etmän ýollaşmalyym. Çetko bolansoň adamlar bu meselede menem bir deňeşdirme ödürledim Arçyn ağa. Gaýlaryny okatmaýanlar, mektebe kömek etmeýänler asliýetinde kime ýakyn? Kime uzak durýanlykdan pikir edip görsinler. Oho ýollaşmalym, sene mesçide imam bolaýmaly ekeniň. Dogry aýdýan bolyn oğlum, gaty görme. Şeýle gelen şeýle de gider. Men gyýdyň öýde iş etdik. Ejetine kömekleşýär, düşündiňmi? Beyler. Adamlar, men bolmaly size oňatdyklaryn düşünürdim. Emma düşünmejek boldyňyz. Arçyn, çağalaryň mektebe iý bermeýänleri döwlete habar bermeli. Bu işin soňy tutsagy baryp beter. Kanun boýunça gadagan, bilmeýän bolsalar bilip goýsunlar. Sen çağalaryň mektebe iý bermeýänleri bilýänsiň, bilýän. Iý bermeýänleriň sanawyny çykaryp kadiýete bereliň. Bir künden çäresini görerler. Şu ýakyny tutsakhana wa dämi? Ba mugallim ýöne şu ýakyny akat karlarmy ýa başga ýere iý bererlermi, onçodyna biljek gel. Öýüň işlerini ejetiniň özi ýetşerler. Ertiriň özünde mektebe iý berer. Men gaýdym ýaşulrak bolyn, ziýan ýok. Onu özüm ýetişdirer, arkaýyn bol. Sen şonu mektebe iýdik derli berseň bolýar. İyi verer, iyi verer. İyi verer. Kaybetmem, iyi verer. Selamlar. Esselamu aleyküm. Wa aleykum esselam. Wa aleykum esselam. Önemli mi? Möhüm meselelerini gürleşdik Cemşid ağa gyýja galyň. Be. Näme kawa möhüm mesele? Sen iki çağanyň mektebe barmak edemi? Eret men maýyp. Geçen ýyl Atarawdan ýykyldım. Aýagym döwdürip maýyp boldum. Bundan 5 ýyl öňem aýagym aradan çykdy. Inni öýe çağalar seredýärler. Biri mal wakya, beýlekde öýüň işlerini diýär. Maňa dar bermeň. Geri kalmam. İşlerine de yetişerler. Mugallim. Betedinni. Bahar Ullukan gyýdy, mektepde näme iş baň? Näme iş ba? Bu edýäniň jenaýat, bilýänsiň. Mugallim. Sen çären gurrun et. Maňa bir çykalyk öwrket, ondan gurleşeli. Düşündiňmi? Maňa çay getir. Evet çocuk. Hawa çağalar. Bir çekimli, birem çekimsiz sesten ibarat bolan bir boguny sözlere misal getireliň. Evet. Hawa Recep, At el. Mehmet, İz ok. Berekella Mehmet, Emin, 3. Berekella Emin, ören oňat. Bir şey mi oldu? Recep näme boldy?
Bahar? Bahar. İçerek gir de. Hüseyin ağa. Bahar kitap almana geldi. Berk geleyin. Kakasından korkyan için gelip bilen o. Bol ya Recep, bar beray. Evet. Havva. Bir boğunu söldürü misal getirdik. Kim aytsak? Havva Ahmet. Bahar. Anha kitap. Seret şu taya çenli geçtik. Çekimliler hem çekimsizler bolýarmy? Sağ ol Recep. Gynanma Bahar. Gyz bolan bolsa menem Ahmet ağa mektebe ibermezdi. Sen mektebe gatnaýanam gowdat Recep. Ýogsa men bular kimden öwrenerdim? Men öwrenen zatlamyň baryny saňa döwrederim Bahar. Sen gaty gowulan Recep. Çağalar. Molim men Bahara kitap bermek üçin çykdym. Dersen gaçmadym, çyn maýdýan. Berekella Recep. Hanonno sen sapaňa bar. Bolýa. Bahar? Bahar. Sen sapağa giresin okmy? Men girip bilmerin mollum. Kakam ruhsat beren o. Ruhsat berse sapağa bararmydyň? Höwes bilen barardım mollum. Kakam mektebe gaýtmagy ruhsat bersin. Jigime meni mektebi bersin diýip her gije dilegi diýen. Bir zat gerek bolaysa men şu ýeňse tarapdagy jaýda ýaşaýandyryn. Arkan geliber. Ahmet. Ahmet. Handur entek Ahmet. Men taňa bir zat aýtjakdym Ahmet. Aýdy ber Cemşit. Ahmet gep köpeldip durjak gel. Bilýäňi men aýalym ardan çykaly ber etli wagt geçdi. Jaý jennetden bolsam gowy aýarly. Ahmet, indi öýlenesim gelýär. Nemele men neme Züleyhan sormakçy bolýan Ahmet. Cemşit. Sen öz ýagdaýyňy bilen okmy? 5 ay pulun ýok. Galgyň töläp bilmeýän üçin Züleyhan sorap geleniň näçeden ýygyna gaýtardym men bilen ok şonu. Ay onuňa dogry welin bir zat edip alaşyp bolmadym ka? Ýagny men bir az pul toplasam toňam galyny goşgoşdan töläberdim nädiýe? O değil. Men kelläme başga bir pikir geldi Cemşit. O näil pikir Ahmet? Arada Bahar gördüm. Ul olupdyr, odunlaşypdyr. Durmuşa çykar bermeli bolupdyr. Eger razy bolsaň, seni maňa düşünýärmi? Bahar? Bahar, yeneşem ýanyp durmy. Hiç kaka. Ne o? O näme? O kizleýän adyň näme? Hiç adam değil kaka. Men näme? Yeni mektebe gitdiňmi? Bir kitap nereden çykdy diýän? Men senden soraýan. Cemşit näme gygyrýan? Inni durmuşa çykaryp atyň boldy. Sen orada kelläň ente mektepde. Sen nämeler diýän Cemşit? Bahar entek ýan 13 ýaşynda. Ece, sen işin bolmasyn. Ağzından çykýan gulaň eşdiýärmi Cemşit? Ece, men taňa sen bolýan. Mundan beýle kitabym bolmaz başga da adam. Bolmaz diýän bolmaz, düşündiňmi? Ýok. Bolmaz. Bolmaz. Kaka. Oglum, Kaka men yaramok. oglum. Ennam ot ýaly. Derew hastahanaya gidelim. Otur ýerinde, eneň bir çären tapar ýadyr. Ece, sen sirkeli biz ýapýadyň. Bolýa häzir. Tamam oğlum. Häzir oglum, häzir gowlaşarsın. Hiç üç göşüklük ýok. Ennam ot ýaly. Indi nädir kak? Bahar. Bahar, nira barýan? Bahar. Mollum. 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 Bahar. Bahar, näme boldy? Mollum jigim gaty yarano. Kaýş edýän jigim halas et. Berik mollum. Neredesin? Sen nire ettin? Hayırlı akşamlar. Akşam hayırlı bolsun. Oğluňy näme taýdan? Evet. Çok Hawa näde? Gatty gyzyr ýa. Hem edibilje. Uluglu geldim. Hastahana aktarayım.
Ey Allah, ey Allah. Tamam baba. Gaýret meýinem oğlum çağırdım. Ben Men hallederim. götürerim Bahar. Cemşit. Yer Cemşit. Sen burada. Sen öýde gal. Baharın gerek bolmagy mümkin Cemşit. Hadi Yer onu. yürü. Yer basnarak. Yardım edin. Kömek edin. Näme boldy? Gatı kızdır ya. Ýürüň onu. Dua edin. Dilek edel kaka. Allah dilegimizi boş koymaz. Näsagyň hosar kim? Men Gol çekmeli resmi namalar var. Gelin märik. Şular okap gol çekin. barmagym basaýyn. Ulakan adam ol butonun okma haýsy ýurde ýaşaýan ha? Entegem okap ýazmak öwrenmedingmi? Çağalar okap ýazyp bilýär, boýuňdan göwreňden ton. Ben bakayım göreyim mi kaka? Gerek gel. Hanım oğlum nerede? Cahil Adam midik näçe nadan bollugyça şonça da menmenlik artar. Özünden başga hiç sady görmedi olur. Okap ýazyp bilmeýän nadanlar bar da ýaňyzmy? Yok. Nadanlyk doğrudan we hakdan daşlaşmakdyr. Kimsi sowatsyz bolup daşlaşsa, kimsi sowatly bolup daşlaşar. Gaty geň şey edämi? Bir sowatly, beýleki sowatsyz. Emma ikisem deň. Gaflat şemaly özünni tag-taň üstüne ýatan bilen ýumşak ýatakda ýatanyň arasyny tapawut galmaz. Netijede görnüşler tapawutly bolsa da ödeni birdir. Şimdi Ýaňsy da bar da. Nirede ka? Nire etdik? oku bakayım. Hana okuşuny. Näme diýe? Jowanyň bärik getirilen tenetini hem de wagtyny soraýarlar. Biram jogapkar hökmüne gol çekmeli. Bugün Bugün aýyň 25-i. Sagat 9:15. Näsaň familiýasy Veren, ady Juwan. Kakasynyň ady Cemşit Veren. Ýaşy 8. Bolly. Kaka, senem gol çek. Adını yaz. Adyň ýazay. Tamam. Bolýa. Sen galam tut. Tamam. Hani beseten enni? Entegem gol çekmedingmi? Han tidirek bol. İşim köp men. Hadi baba. Bol kaka tut. Civan. Juwan kakasy kim? Benim doktor bey. Men Lukman ağa. Juwan agyr dömeglepdir. Edil wagtyny getiren ekeniňiz. Ýogsa beterläp gaty helak bolmamak mal. Allah gorusun. Ýagdaý näme Lukman ağa? Inni ýagşy. Bu ize bärde bolsun. Bolýa, bir ertile seni garaşaýar. Soň alyp oba gideriz. Geçti bolsun. Sag bolun Lukman ağa, sag bolun. Allah razy bolsun mollum. Allah sizi öz penasynda saklasın. Öğretmen. Mollum, ertirligi bilejedi näliň? Size sag bolsun aýtdyňyz bolardy. Sag bolsun Ökmannel. Bir-birimize kömek etmek borcumuz. Ýöne siziň bilen çaýlaşmagy höwet bilen kabul ederdim. Hany gideliň onda mollum, ýör. Çağaçyk ahyr uklady. Ýagşyça sag bol. Çaý goýandyr neçe? Sağ ol oğlum. Bir çay daha. Yine goýaýynmy mollum? Guýaýa sag bol.
İşlemok diýipdiň şeýle däm Jemşit. Maýyp bolanym märi işlämok mu oğlum? Beýle bolsa saňa bir zat aýdaýyn. Owanyň daşragyny bir tanşymyň iýim saklayan ammary ba. İşler ýaly adam gözleýän işlermiň. İşlerini işlemenemi? Elbette. Ýöne ol meni alyrmyň ka? Näme üçin almasyn? Häzir gidip görleşäýär. Sag ol. Yemler. Taýar bolan iýimi halta gaplap şu taýda saklaýar. Ammarymyz şu taý. Şu taýdan satyn alyp gidýärler. Bolýa Jemşit. Hafa pepi bilýärmi? Bilýän. Bolýa onu gürleşdik. Derri işe başlaýar. Bolýarmy? Gutly boldum. Sag ol agam, sag ol. Artık Inni juwan mal bakmada bolýar da şeýlemi? Hawa mı oğlum? Beýle bolsa onu mektebi beräý. Şu gün bar gerekli kağıtlar doldurar. Bolýa, ýöne ol oku ýylynyň ortadan başlamana boljak. Ýani ýok. Uýaty bilen bilejek atlar. Bahar gata akylly, jigitine kömek eder. Bahar mektebe barmadymy oğlum? Näme üçin? Bahar üçin men başgarak meýilnamam bar. Jemşit akyllanmajak ýaly. Barıp kadiýete habar edeýinmi? Ente gazyk tabir et. Ustatlyk döwlen bejermek bilen birlikde döwüni de bejermekdir. Döwün çakdan aşýan bolsa da şeýlemi? Çaktan aşyan nadanlygyna ne diýen bolsa, çakyny bilirjek adam nadanlarça hereket etmelidir. Ece, Jemşidi bilýändiňi? Biziň Züleyhamy soraýa. Öýlenesi gelýämiş. Sen näme diýsen şo bolar oglum. Şeýle bolarym kara diýen. Ýöne galagyň hemmetini berip bilmez ol. Onça puly ýokmuş. Züleyhaňam ýaşy geçip barýar. Inni durmuşa çykarmak gerek. Jemşidiň gyzynam inni durmuşa çykar bermeli bolupdyr. Yalanmy näme? Ya canım. Ay öý işlerine daha da kömek eder de, elbetmi. Batman ýagdaýyna ma görýäňiz. Oňa da peýda seger. Bahar durmuşa çykmaz, ol okumaly, okumak isleýär. Okar. Sen ne zaman Sen kim aýmaň akly öwredir ýaly? Agdyňym. Bahar en tek ýaş. Sen bolsa ullakan adam, bolsaňam sen aýalyň bar. Patma gelneçe bar ahyry. Şo zatlar men senden toradymmy, he? Turan şu yerden. eşek Eşek diýip hänim. Recep. Bäriňe seredany. Recep. Züleyha ýa. Men sen durmuşa çykmaň isleýän. Emma olar Bahara adalatsyzlyk edýärler. Pikir edip görüň. O men bilen ýaşdy şahrin. Recep. Käbir zatlar kabul etmekden başga alajymyz ýok. Bilýäňi? Ahmet ağa maşgala başymyz. Kakam aradan çykaly bäri şoň sözi ýürüýär. Kakam ruhsat bermänsoň okumadym. Agam ruhsat bermänsoň durmuşa çykmadym. Innem o näme diýse şoň bilen bolaryn. Siz radylyk bermeseňiz Baharam durmuşa çykarmazlar. Haýyş etýär, radylyk berme. Bärde gyz borup doglan bolsaň, ilki başdan edip bilmejek zatlaň bellidir. Beýdip biljek gel Recep. Menden beýle zat talap etme haýyş edýän. Gyzym, han ýygyna bulary. Kakan gelir häzir, göräýse däldirer. Bolýa enejan aza çykgaly. Bol balam. Hadi, bol tizrek. Tiz bol diýen. Bol, bol. Bahar. Bahar. Turhan paçak ýaz, men gata aç. Häzir kaka. Hoş geldin oglum. Hoş gördük Ece, hoş gördük, hoş gördük.
Ana. Ece, Züleyha öýlenmek isleýänmi Ahmet aýdandyryn meni. Hawa näme diýdi? Ece, gaty köp galyň torudy, gaty köp. Menem onça pul berip bilmejekdigimi aýdyp ýagdaýymyzy düşünürdim. Pulu gaty gowy görýändirler olar. Galyňsyzdagy hiç kime beräýmez jigsini. Ece, o neme? Züleyhany maňa bermäge razy boldy. Ýöne bir şert bilen. Ben de Menem oňa bahar bermeli. Oğlum sen dälir edinmi? Bahar entek ýaş ahyry. Hey şeýle de bir zat bolarmy? Olay diýanyň bolmaz bahar entek çağa. Utanmadyňmy? Cemşit. Barda ýokdy. ne dikilip Näme agdyň açyp durdyň? Saňa tiz bolýmedimi? Hany bol, bol. Beýtme oğlum. Aklyň aýlan. Ýalňyş iş etjek bolma. Bugüniň ertesi bardyr. Ýadyňdan çykarma. hey Allah. Hoş geldin. Hoş geldiňiz agalar. Hoş gördük agam. İrläpsiňiz. Owadan awtobusda geldik. İyim alyp derrek aýtmakçy. Ýagşy ýörüň onu, ýörüň. Hadi hayırlı işler. Onna sag bolun. Sag bol, sag bol. Ýagşy sag bolun. Allah bereket verdin. Allah bereket Barın, sag aman barın. Hayırlı Gündüzüň haýyrly bolsun agam. Armada. Biz 20 halta ýükläli. Oğlum, derrek haltalar ýükläp berin. Siz bärik geleýin. Bahar, Merhaba. Salam Recep. mektebe barýanmy? Men gaýdyp mektebe barjak gel Recep. Onna saňa matematikadan depterim berin, öýde okarsyň. Recep. Kakam meni agyňa berjekmiş. Oň ýaly zat bolmaz Bahar. Düň akşam eneme gurrun berdi. Kakam Züleyha biwä ölenjekmiş. Soňa meni Oň ýaly zat bolmaz diýdime Bahar. Sen mektebe gatnarsyň, okarsyň. Görersiň, bar zat oňat bolar. Dilek et Bahar. Salihaga näme diýdi? Allah dilegler jogapsyz goýmaz. Cemşit da ýükläp bolduk. Bol ya oğlum, bol ya. Hawa 26 diýipdiňiz, şeýle dämi? Hawa näçe lire bolýan bolsa bir kagda ýazyp beräýin. Men gidip şoňa örärak pul getireýin. Ay, özüň ýa aýtana, men gol çekip beräýärin. Sen näme togudyň ýokmy? Ay, barla ýöne. Bolýa diýany ýok. Sen şoňa goluň çek. Men pulu getirip bererin. Bol ya, sag bol. Ýa şon bolýa sag bolun. Bu kağıt seni durmalymy? Pul almak üçin gerek bolmazmy? Sen ne durup bersin? Näçe bermeligimi men ýa tutdum. Ýagşy sag bol. Sag bol, sag bol. Hadi ýör. Hadi bakalım. Ýör.
Esselamu aleyküm. Ve aleyküm esselam. Hoş geldin ağa. Hoş gördük. Epesice satanı kenim. Allah'ın ruhsatı bilen. İsteden bağırdı da göray. Yertirden bäri näçe halta atdyň? Laýyk 36. Ýöne pulu keme? Berde 10 haltaň pulu bar. Wy howa 26 alan adam pulunu getirjek diýdi. Şo taýda kagada ýazylgydyr. Sen näme okap ýazyp bilen okmudyň? Ýok. Ha näme boldy? Berde 26 taň pulunu alanlygy hakda ýazylgy. Maňa beýdime-de. Näme? Olunni pulunu getirmedin ki? Getirmedi elbette. Ne için getirdin? Pulunu getirecek adam sana şu kağıda kol çektirir mi? Ağam, qoğuz men bir iş taşlayın. Soğudu yok deyip her kim meni Allah böyle. Ayıplaşma. Senim ziyana koymayın. Hey şeyle de burada at olur mu? Hayti de burada yaşayan ten. O kap yazma bilmen meni ziyana koyup tonum hiç saat tonumu tıkalı gidiverir ne ödeyen mi? Yok, ona Allah at olmaz. Ya pulunu tölersin ya da işlep üzleşersin. Düşündün mü? Bahar. Bärdir emişleýän. Hiç mollum. Otyýaryn. Çağılara seredýän. Olar näme hil bagtly şeýle dälmi? Gyýlara mar olan aralaryny kakalar mektebe gelmäge ruhsat beripdir. Ýene biraz sabar et. Bir alazyny tapyp kakyny hökman ararys. Ece? Ana. Ece. Ana neyin Ece näme bolýar saňa? Ece. Ece näme bolýar saňa? Dermanım. Derman. Agay nire dedin de ne? Eceň ýeki öýde ölüp galyny etjek. Geldim kaka. Ver. Ber batymynak, ber. Bol. Getir. Al edencan. Nasılsın? Näme Ece? Biraz gowlaşdyňmy? Oňat oglum. Inne oňat. Ýöne dermanım gutorup barýa. Maňa şäherden derman getirip berip alam. Bolýa Ece, bolýa. Häzir gider, nädir? Bolýa. Ninejem. Inecan, ýagdaýyň gowy minni. Hayırdır? Eýlik mi Cemşit? Dira barýan. Menem pen göräýin ip barýadym Ahmet. Şol iş hayal etmän bitirelýekdim. Men Doloýga aýtdym. O ýa men sözümden çykyp bilmedi. Menem akşam gyýdym bilen Ejeme aýtjak. Häzir şähere Ejeme derman almagy barýan. Ertir görüşüp amykly gürleşert bolýarmy? Bolýar Cemşit. Aferin. Berekelle agaýdym. Eliň ýüzüň dert görmedin. Hani gel şu taýda oturup bakaly, saňa bir habarym bar. Pikiriňden däňniň gerek kaka. Men durmuşa çykarmarsyň gerek. Men bilýärdim maňa dözmersiň. Bahar, seninle uloldun. Çağıyalı hareket etme, durmuşa çıkardın.
Beýtme kaka, haýyş edýän, maňa beli ýamanlyk etme. Kaka haýyş edýän, bir zatlar diýäý-de bolýa diýäý. Ejem bolan bolsa bu zatlara razy bolmazdy. Bahar, men bolar diýdimmi? Bolar. Züleyha şöýe gelin bolup geler. Tenem olary bararsın, men aýtjagym aýtdym. Ýok, men ol adama durmuşa çykman, durmuşa çykjak gel. Çıkarsın Bahar. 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 Ýygyňa dolan Bahar. Gelýän men taňa. Bahar. Mollum. Bahar näme boldy? Mollum haýyş edýän, men halat edin. Kaka men durmuşa çykarjak bolýar, Rejebiň agasyna berjek bolýar. Haýyş edýän, maňa ýol bermeň. Bahar. Cemşit Bahar'ın aýdýanlary dogrymy? Aýryly olumdan mollum. Teň işiň bolmasyn. Meni beýtme kaka, mollum Gel maňa berip kömek gelme et. taňa. Cemşit. Biraz rahatlan, gürleşeli. Beýtme. Bahar heni çağa agyry. Bettir. Näme etjek men senden torumon. Ol men gıýdym. Sen burnuňy sokma. Bahar berip gelýän. Başyňa bela alasyn gelmeýän bolsa daşrak durma oğlum. Gıýdy men gıýdym. Gıýyd perdent kakasyna amanat berilýändir. Cemşit, amanata kastetme. Bettirme oğlum, bettir. Ýör tiýdirek basym. Kaka. Ýör diýen men taňa. Ýör. Kaka. Öldürýän nädir? Halipa, bu adam inni kettinini aşmadymy? Hetdinden aşan adam Allah'ın gazabı bilen yüzveyiz olur. Onu näme üçin intigam hiçsat bolanok? Biz Allah'ı takdiri paylayançı değil salih. Nice yanlış yanlar derrew cezalandyrylýan bolsa onu helak bolmadyk adam galmazdy. Hikmetiň edýän işlerine biziň aklymyz hayran galýandyr. Ejiriň agy hasraty näme? Sancım ettirende bir sancım ağırsı bolýar. Emma aýdyň peýdasy näli? Bolýan zatlara wujdanyň bilen teret. Her zadyň öz wagty bar. Geç içeri. Tam gir içerik. Bolwatym, owa masar etdiň meni. Inni gaharmy getirme. Men sen kakaň, näme diýsem şonu me ederdiň, düşündiňmi? Yüz bersem öte geçivermeň. Oğlum. Hiç zat iýmet çağa çık. Baharcan, akıllıca giydim. Ağla minni. Gözüňde ýaş galmady. Bol ada çykarwan. Iýetim gelenok. Hiç zat iýjek gel. Bahar. Bahar, Bahar. Bahar. Kahvaltı hazır mı? Ertelik taýar mı? Bahar. Bahar. Allah Allah. Ey Allah can. Bahar.
Bahar. Näme üçin ertilik taýar däl? Ey Allahjan. Civan. Juwan. Turun ni? Han tur oglum. Bahar nirde? Bilem o kaka. Bahar. Bahar diýen. Näme boldy teher bilen näme gok edýär, näme gygyrýar? Gidipdir. Bahar ýene mektebe gidipdir. Näme? Bahar. Bahar diýen. Bahar. Ey Allah. Cemşit ağa. Men siz göreýin dip barýardym. Saňa aýtjak zatym bar. Aýdy berdi Löyha, aýdy ber. Men saňa durmuşa çykjak däl. Cemşit ağa, eger men bagdym Baharyň ömrüni köýdürjek bolsa menden eje de bolmaz aýalam. Bar aýtjagym şu. Günaydın. Salam çağalar. Salam mollum. Oturun. Evet. Hawa, ilkinji tapamad enedili. Kitaplarının 34-nji tahypasyny açyň wakaly. Bugün siziň bilen atlaryň görnüşlerini öwreneriz. Atlaryň görnüşleri. Han nirdol. Onu niri de gizledin. Sen näme gurulny edýäň Jemşit? Bahar öýden gaçypdyr. Sen onu gizlänsiň, men bilýän, sen gizlänsiň. Men gizlemedim. Bu ýere gelen ok. Seretme oğlum, ayağından ard ederin. Gıydım benden gizletip polisiye aydarın, düşündün mü? Uyam kaçtı kaka. Erter yer bilen gitti. Gaçta diýäňmi? Näme üçin Juwan? Onu agama berjek bolurlar. Baharyň gaçanyň üçin özüňden başga hiç kim günäkär däl. Geçijik gıyda haýpyň enokmy? Senden gaçşak bolup bir belaň üstüne baran bolsa näme? Mesele polisiýa baryp beter. Polisiýa senden hatawa sorar. Wajdaňa näme jogap berjek? Allah sakladım oğlum. Hiç adam olmaz. Çağdır da bir az aylanır, son öýe gaýdyp geler de. Ey Allahjan. Enecan, ha iş edýän aglama. Kakam Bahar tapyp gelir. Yok, hiç yerde de yok. Edil yere gireni ali. Juwan, bar Fatma daýdaňlar gör. Eger şolarda bolsa sesini çykarman gaýtdy, maňa habar ber. Düşündüňmi? Bar. Bolýa kaka. Hep sen yüz. Hemişe sen oňa ýüz berýädiň. Barna sen günäkär. Men näçe gaýtdym. Ýöne sen meni dinlemedin. Maňa adar berme Cemşit. Gyýdymy ýaş başyna durmuşa çykarjak bolan men näl? Tamahyllama. Eger bir zat bilýän bolsaň aýt. Nirden bileyin? Keşke bilsedim balamın nirdedigini. Ey Huday. Nerede olduğunu? Nirede kämen balam. Ece. Ece, näme boldy? Ece. Oğlum men ýagdaýym gowy däl. Ece derman nirde? Ýokardadyr oğlum. Bolýa Ece häzir. Ana. Ece, şonuň gaýty. Gyzyl renkli oğlum. Bolýa. Al. Ine al Ececan. İç ana. İç. Hadi suyunu iç ana. Han iç. Hadi anam. Bol bol. Hadi. Bol. Ver ana. Bol iç ver. Ana. Ece. Ece taňa näme boldy? Ece näme bolýar taňa? Ece. Ece. Ececan taňa näme bolýar? Uyam Fatma daýlarda ýokken kaka. Eneme näme boldy? Birden şeýit başlady. Dermany berdim hem goly. Kaka. Sen näme etdiň? Ýalňyş derman beripsiň. Enemi zäherläpsiň. Öğretmen. Muğollum. Muğollum. Ay muğollum. Ocağına düş. Burwanyň olayyn muğollum kömek et. Näme bola Jemşit? Ecem. Ecem de herlenni. Ýalňyş derman beripdir. Kömek et muğollum. Ecemiň ýagdaýy gatagır.
Bu nähir bolýar Cemşit? Taşını okuyup bilmedim. Okuyup bilmedim Salih mollum. Çok şükür. Hudaya şükür. Kutuldun mu? Allah sen Tanrı yalkadın. anamın hayatı Ecemi ölümden halat ettim. Estağfurullah. geçti oldu. Bu karanlık düştü. Bahar ente melen ok. Dürdene daýdan ýanyna Cemşidi goýarly. Biz bahary gözlemäge gideli. Civan. Juwan, sen enen ýanyna gal, bolýarmy? Bir talmam ýanyna aýrylma, bolmy? Bolýa kaka. Berekelle, hana wakaly. Oğlum Cemşit, Söyle ana. Aýdy ver Ejizan, aýdy ver. oğlum bugün tassan ölýädim. Men günäkär eje. Men günäkär, bagyşla. Diňe sen günäkär däl oğlum. Esas günäkär kakan pahyr bilen men. Men ölüm bolsam nähili bolardy. Men tasyň ganyny altdym eje. Asyl muňa özüm günäkär balam. Sen okatman sowatsyz goýan, men özüm sebäp boldum. Beýdim Ejizan. Her ne Allah gorudy. Gaty dogry balam. Pikret gör. O dünýede bir-birimiziň ýüzümize nätip serederdik. Sen ganhor. Menem şoňa sebäp bolan ejeň bolardym. Eje, sen häzir bu zatlary pikir edip ödüň horlumy? Häzir dymmagyň wagty däl. Senem kaka, çağalaryň bar. Men göýberen ýalňyşlygym gaýtalap olar bir sowat goýma. Maňa düşünmälam. Eje ýöne. Ýönet bolmaz Cemşit. Seret, Allah bize salih molimi beripdir. Agtyklarymı şoňa tapşyraly. Nadanlygyň bu dünýä hem erwet ahiretde de. Bahar. Bahar. Ey Allah can. Nire ettik abi gayf? Sen şu tarafa git, menem bu tarafa gideyim. Bolýar. Hiç yerde yok. Nire gidip bilerka? Yetim gayf ağdaşan vakti kim bilir derdini şer. Ejeti bilen. Anneciğim. Senden aýra bolmak şeýle kıyın Ejejan. Kaka men durmuşa çıkarjak bolýa. Yanında Sen ýanynda bolasym gelýär. Haýyş edýän meni ýanyňa al. Yalvarýan. Meni azaçygam bolsa gowwarýan bolsaň ýanyňa al. Ejejan. Şeýsen halas bolaryn. Haýyş edýän. Bahar. Bahar. Dilek etmekdiňe ölümi islemekden awaratmy näme? Men şunça çydajak boldum oğlum. Imayna dayanara güýjüm almady. Ölmek hasaň ot dälmi? Wagty gelende her kime milýandyr. Imma şo wagtda çenni biz durmuşa düşünjek bolup, käbir zatlary çydajak bolup jan etmeli. Şeýledämi? Allah islese geçip bolmajak päsgilçiliklerden aňsatyp bilen geçiler. Şoň üçin şeýle dilek et. Ey Allah'ım, götürüp bilmejek ýüküm ýükleme. Haýyrlysy haýsy bolsa, maňa şonu nesip et. Oğlum men durmuşa çykasym gelenok. Bahar. Gıydым, men seni durmuşa çıkarman. Sana söz berýän, durmuşa çıkarjak gel. Okutjak. Edil arzu etsin ýaly. Mektebe giderdim. Kızım. Gıydым. Canım ya. Can malam. Çok kork. Sen meni gaty gorkuzdun. Can var. Güzel evladım. Men seni okudur. Yavrum. Ine görürdüm, men seni okudur. Benim. Okuduklarım bizim. Men seni okudur mıydı?
Hadi. Kanal vakaly. Ay berekella. Aferin. Berekella. Babacım kaka çay içecek mi? İşek kıydım işek. Koy hani. Cemşit ağa, bakarın mektebe barçana katıp egendim. Hava barar, hükman barar. Açkan ağdını, gel vakaly. Hadi bakalım. Kan onu karnını doyan olsa böyle mektebe gidin. Barın. Bol Juwan, bol. Allah yarın olsun kaka. Sağ ol kıydım, sağ ol. Ha, tatil günü. Dayın şunu gidip okuyu hesaplarını mı alır? Bolya mı kıydım? Hadi bakalım. Hani vakaly. Bol Barın, ya kaka. barın, barın. Recep. Recep, Ne işin var? sen berdin emişin mi? Näme iş bilen geldiňiz Ahmet ağa? Babanı çağır. Kakan çağırani. Kakam içeride. Cemşit. Cemşit, Cemşit. Cemşit. Buyur Ahmet. Geliver Ahmet. Seninle bir Sen bilen bir zat gürleşipdik, unuttun mu? Anlaşma filan. Hiç adam gürleşmedik Ahmet. Men kıydım okutçuk. Sen de Senim Züleyha ecir çektirmen koydu, kalın toruman bet edinni. Koyalım durmuş kursun. söz al. Söz ağızdan çıkıyor Cemşit. Pikirini yükleden bolsaň, senem kaydıp uyamın öňünden çıkaymy? Kalın olmasa Züleyha da bolmaz. Eşitdinmi? Assalamu alaykum. Wa aleykümselam. Cemşit, sana yağış havarmadı ba? Gözün aydın Cemşit. Seni Allah'ın adam tapıp 26 iyimin pulunu aldım. Mundan beýle hak alıp çağalaryň rızkaly üçin işlerdin. gerçekten Doğruň mu ağam? Soğuda öğrenmek şerti bilen mundan beýle bärde kammar özüň dolandyrarsyň. Şäherde başga işim köp bolandan bärik gelmäge wagtym ýok. doğru mu söylüyorsun? Teňsiniň mi ağam? İşi öğrendi. Sen işe öğrenin ağrı. Senden anamdan adam tapacak kumanım var men. Inni hemişelik iş tapan soň toyuňam tutar. Menem görüp giderin. Toy soğuda ökmünne Züleyhan kalıngına men berýän. İnşallah hayrlı çağalaryň köp bolup nadanlygy ýok edersiňiz. Peki. Ýaşy, görleşdik. Allah senden razı bolsun. Allah ýalkydyň ağam. Saňa da. Bakar, Recep, Juwan, han vakaly şunça güýmeniňi bestir. Gün mektebe gidin. Her bir hetden aşany define cezalanırdan nähil bolardy? Munça gogluğa bolmazdy. Käte işin hut öýüdi gözellik bolar. Käte bolsa oň netijesi salih. Gözellik görmek üçin men ýaly alyňatak dälle, sabırly bolmak gerek.